Ukrayn güýçleriniň bir garşylygyna garamazdan Rus basbalyjy goşuny ýurdun gündogurundaky möhüm Severodonetsk şäheriniň aglaby tebitini ele geçirdi. Şäher ugrundaky ençe möhüpde bäri dowam edýän çaknyşyklarda Ukrayn armiýasy agyr ýitkileri çekýär. Bu aralykda Günwatar döwletleriniň Kiýewiň bu baradaky dowamly çağırşlarynyň arasynda Ukraina has köp ýara urutmak baradaky planlaryny äşkar etmegine garaşylýar. 15-nji iýunda Russiýa Severodonetskiň Azot himik desgasyna toplanan Ukrayn güýçlerine ýaraglaryny goýmagy çağırdy. Ruslar mundan soň desgada gidilen paragy diýilady üçin ynsanperwer geçilgäni kepillendirjekdigine wada berdi. Emma Ukraina häzirlikçe Moskwanyň teklibine jogap bermedi. Britan aňtaw gulluklarının 15-nji iýunda beren maglumatynda Azot himik desganyň ýerdeminlerinde ýüzlerçe paragy diýilatyň we Ukrayn iskerleriniň ýerleşýändigi bellinilýär. Britaniýanyň Gorunmak Ministrliginiň gündelik bülteninde Moskwanyň ilki hüjüm planlaryny çydanynda Ukrainanyň erzellik bilen garşy durjakdygyna asla garaşmandygyny çalym edýändigi hem aýdylýar. Şeýle-de Russiýanyň bu ýaly garşy duruş hereketleriniň netijesinde artilleriýa toplary ýaly uzak ağırlygy niýetlenen ýaraglary bilen şäheri zarby urmak taktikasyna eýerýändigi bellinilýär. Prezident Vladimir Zelenski 14-nji iýunda geçligeden çykyşynda Ukraina raketa hüjümlerine garşy döwrewap ulgamlaryň zerurdygyny aýtdy we hyzmatdaş döwletleriň muny giýjekdirmegine hiç hili etatyň ýokdugyny sözüne goşdy. Ми знову і знову повторюємо нашим партнерам, що Україні потрібна сучасна протиракетна зброя. Ukrainanyň gündogurundaky Donbas sebitinde ençe möhüpde bäri söwüş hereketleri dowam edýär. Zelenski söwüşlerdeäki ýitkileriň juda agyrlydygyny aýtdy. Ukrayn prezidenti Kiýewiň gündogurundaky Harkiv sebitinde hem agyrly ýitkileriň bardygyny aýtdy. Болісні втрати маємо і на Харківщині, де російська армія пробує посилити свої позиції. Russiýa Ukrayn güýçleriniň garşylykly hüjüm hereketleriniň netijesinde bu sebitden ýa-da testirlenden soň gaýtadan öz pozisiýalaryny berkitjek bolýarlar. Ukrainanyň gorunç boýunça habar toparyna girýän onurçy döwletiň gorunmak ministrleriniň 15-nji iýunda Brüsselde duşup Ukraina üçin ýene has köp ýaraglary uratmak meselesini maslahat etmegine garaşylýar. Mundan başga da günüň dowamında NATO agdaý ýurtlaryň gorunmak ministrleriniň 2 günlük resmi samiti hem başlanar. Birleşen Ştatlaryň gorunmak sekretary Lloyd Austin 50 töwerek döwletiň girýän toparyndaky gepleşiklere ýol başçylyk eder diýip resmiler maglumat berdi. Bu aralykda Ukrainanyň gorunmak ministriniň ornbasary Anna Malyar Ukrainanyň Moskwanyň hüjümine garşy durmak üçin Günwatardan soran ýaraglarynyň diňe 10%-nyň gelip gowşandygyny aýtdy. Ukraina näçe tagalla etse-de, armiýa nähil derejede professional bolsa-da, Günwatar hyzmatdaşlarynyň kömegi bolmazdan biz bu urşy ýeňip bilmeris diýip Malyar telewiziýede eden çykyşynda belledi we Günwatary ýaraglary has tizi uratmaga çağırdy. Günwatar döwletleri Ukraina has ygtybarly ýaraglary şol sanda kämil raketalary uratmagy söz berdiler. Emma ýaraglaryň ornaşdyrylmagy käbir wagty talap edýär.